Mara welaýatyna koronavirus näsaglarynyň görülmegi we ölüm sanlarynyň ýokarlanmagy bilen ila tarasyna vaksinasiýa işleri batlanýar. Lewap welaýatynyň Hojamaz etrawyna epidemiologiýa ýagdaý yaramazlaşýar. Türkmenabat şäherine we Çärje etrawyna ýagdaý gadalaşýar. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri habar berýär. Soňky bir näçe hepde bäri mewjudyan koronavirus ýokuşmalarynyň fonuny Türkmenistanyň hökümeti henizem ýurdun çägine hiç ýyly koronavirus hadisasyny hasaba almady. Azatlygyň mardak habarçysy Sewit hastahanalarynyň näsagdan dolanyny habar berdi. Hastahanalarda ýer ýok diýip bir Sewit ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şol bir wagtda habarçymyz dermanhanalara barýan adamlaryň sanynyň köpelendigini habar berdi. Bu aralykda Sewit ilatynyň arasyna sanjymy işleri batlanýar. Azatlygyň habarçysy vaksina kabul etmedik adamlaryň edara karhanalarda işe goýberilmeýändigini habar berdi. Türkmenistan 18 ýaşdan ýokary raýatlar üçin koronavirus vaksinasyny hökmany diýip oglan eden sanly ýurtlaryň hataryna galýar. Hastahanalara barýan adamlardan sorulýan ilkinji sorak olaryň vaksina alanlygy barada bolýar. Hastahanalar adamlaryň hökmany suratda vaksina kabul etmeldiklerini aýdýarlar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berdi. Şeýle de ol lukmanlaryň we şepagat uýalarynyň arasyna koronavirusy ýolugan adamlaryň bardygyny habar berdi. Lewap Sewitine Hojamaz etrawy keselçiligiň görülýän Sewitine urilýär. Azatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy Hojamaz etrawyna köpelýän koronavirus näsaglarynyň 15 sentýabrdan başlap Türkmenabatyň hastahanalaryna getirilip başlananyny habar berdi. Şeýle de habarçymyz ýerli çeşmelere salgylanyp Türkmenabad şäherine we Çärje etrawyna epidemiologiýa ýagdaýyň gadalaşýanlygyny, virusyň ýaýramagynyň goşuýanlygyny habar berýär. Türkmenistanyň Saglyk ministrligi koronavirus ýokuşmalarynyň gerimi onuň ýaýramagynyň depkini barada statistik sanlary ma'lum etmeýär. Saglyk hünärmenleriniň özleriniň bu ýagdaýlary boýunça barlyk geçirmeýänlikleri näme galýar. Lewapda yerli häkimetlere ýakyn bir çeşmäniň maglumatlaryna görä Azatlyk radiosy derman ýetmeçiligi barada bir näçe gezek habar berenden soňra Aşgabatdan varan prokuratura işgärleri Lewapyň hastahanalaryna barlyk geçiripdirler. Yerli çeşme prokuratura barlyklaryndan soňra Lewap welaýatynyň köp ugurly hastahanasyna hemde ýokunç keselleri hastahanasyna näsaglara virusa garşy dermanlaryň berilip başlananyny habar berdi. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewap welaýatynyň administrativ merkezine karantin çäklendirmeleriniň dowam edýändigini habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä häzirki wagtda Türkmenabatda ähli bazarlar we dukanlar ýapyk bolmagyny galýar. Karantin güýçli depkinne dowam edýär. Habarçymyz bilen gurrundaş bolan bir näçe dukany ýeti we satyjylar 1-nji oktýabrdan başlap öňkü tertipde öz işlerini dowam etmäge ruhsat berilejekdiginiň özlerini aýdylanyny gurrun berdiler. Yerli çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda koronavirus näsaglarynyň bejergisine maşgala lukmanlarynyň tagallalarynyň ýokary bolanyny gurrun berdi. Onuň maglumatlaryna görä Türkmenabadda maşgala lukmanlary hastahanada ýatman öýde bejergi alýan köp näsaga Türkmenistanyň Saglyk ministrligi tarapyndan tasdiklanan bir bejergi esasyna saglyk ýardamlaryny beripdirler. Şol bejergi köp näsaga kömek etdi. Häzirki wagtda Lewapda welaýat hastahanasy we ýokunç keseller hastahanasy koronavirus näsaglaryny kabul edýär diýip çeşme aýtdy. Marada vaksinasiýa işleri batlanýan mahal Azatlyk radiosynyň habarçysy ýerli çeşmelere salgylanyp Türkmenabad boýunça 50 götürüm raýaty sanjym edilendigini habar berdi. Türkmenistan sanjymy işleriniň depkini boýunça statistik maglumatlary köpçüligi aşgar etmeýär. Azatlygyň habarçysyna görä Türkmenabadda koronavirus hastalaryny kabul edýän hastahanalar ýerli näsaglaryň sany azalan soň Hojamaz we beýleki etraplardan hasta kabul edip başlapdyr. Ýene bir ýatdamaly ýagdaý bu virusyň pik tolkuny geçdi. Häzir bu virus asy-ýuwaş azalyp başlady. Indi Türkmenabad boýunça näsag azaldy. Hastahanalara Hojamaz we beýleki etraplardan hasta kabul etmek tapşyryldy diýip bir ýerli lukman anonim şertlerde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi.